Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň hemde onuň partiýasynyň agzasy bolan Balkan awatly telekeçiniň Uly Balkan dagynyň degresindäki Düzmergen ýaýlasyna ýerleşýän we häzirki zaman ýylatşhanasy ilatymyzy öz topragymyzda ýetişdirilýän dürlügi önümleri bilen ýylyň tutuş dowamyna ygtybarly üpçün etmegi maksat edilýär. Ýewropada öňdirilen enjamlar bilen üpçün edilen ýylatşhanada ähli işler döwrewap tehnologiýalara, işläp taýýarlamalara hemde kämil kompýuterlara dayanýar. Munyň özi ýylatşhananyň ýylylyk, çyýglylyk sugorş ulgamlarynyň işlerini talab alaýak ýoly goýmakda möhüm ähmiýeti eýidir. Göwnümniň durly görnüşlerini ösdürip ýetişdirmäge niýetlenen ekrançylyk meýdany 4 hektar bolan ýylatşhanada bir wada täze iş orunynyň 60 golaýynda öretmäge mümkinçilik berdi. Bu ýerde ýetişdirilýän pomidor ştilleri mineral dökünler bilen goşulyp baýlaşdyrylan suw bilen sugorulýar. Syzylyp çykýan artykmaş suwlar bolsa ýörüte akarjyklaryň kömegi bilen bir ýere toplanyp, tejribeli telekeçiniň ýylatşhananyň golaýyndaky 5 hektar meýdanyna kemale getirilen dürli miweli baglaryny suwarmakda netijeli ulanylýar. Ýeri bilen aýsak, bu ýylatşhanada ýetişdirilýän pomidor hasylyny diňe bir içerki bazarlamada däl eýsem daşary ýurtlarda da uly isse bildirilýär. Türkmen telekeçiniň bäse şo ukyplygy bilen tapawutlanýan pomidor hasylynyň daşarky bazarlara uğradylyp başlanmagam muňa dol şaýatlyk edýär. Pähim paýhas ummany magtumuly Pragy ýerine ýokary üstünlikleri besleýän telekeçiniň döwrewap ýylatşhanasynda şu günler hasyl ýygnamaklyk işlerim guramaçylykly dowam edýär. Tagamlylygy we ýokumlylygy bilen tapawutlanýan ter pomidor hasyl saçaklamyň bedegine urilýär. Ýylatşhananyň hünärmenleri köp ugurly zähmet çekmäge döredýän giň mümkinçilikleri üçin gahrman arkadamyza hemde arkadagly gahrman serdarmyza alkyş aýdýarlar.